Mara vilayatynyň Bayramaly etrafyndaky merkezi bazarın 100den gowrak söwdegäri etraf häkimliginiň öňünde üýşüp, resmilerden awgust aýynda yapylan bazarın gaýtadan açylmagyny talap etdi. Häkimligiň resmileri bazarın ilatyň saglygyny goramak üçin yapylandygyny aýdyp, satyjylara ýene bir hepdeden bazary açmagy wada berdiler. Ýöne söwdegärler munyň boş wadadygyny aýdyp, öz haritlaryny bazaryň daşynda satyp başladylar. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Mardan maglumat berýär. Biz çağlarymyzy ekläp bilemzok. Biziň hojalygymyza pul gerek. Diňe meniň bir özüme günde 20-30 manat gerek. Çağlarymyzy nädip eklemeli? Prezident, resmiler bazarlary yapjak bolsa, biz ýa mut azyk bilen üpçün etsin ýa-da çağlarymyza pul tölesin. Biz indi bidar bolduk diýip habarçymyz häkimligiň öňüne üýşen adamlaryň biriniň gyýgyran sözlerini titirledi. Penşenbe güni 21-nji oktýabrda etraf häkimliginiň öňüne üýşen aglabasy aýallardan ibaret söwdegärler özleriniň güzeran eklenjiniň bazarlardaky söwda dolu garaşlydygyny aýdyp, Bayramaly etraf häkimine daşary çykyp halkyň öňünde duran meseleni nädip bolsa-da çözüp bermegi sorady. Ýatlasak pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda COVID-19-nyň ýekeje hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny aýdýan türkmen häkimetleri awgust aýynyň ortalarynda Bayramalynyň merkezi bazaryny yapypdy. Bu waka ýurtda koronavirus bilen keselleýänleriň we ondan ölýänleriň odol görülip eşidilmedik derejede köpelen mahalyna gabat gelipdi. Bize çağlarymyzy eklemäni bir çözgüt bermeseler, biz barymyz häkimiň kimdigini bilip, onuň hojalygyna baryp, şonuň öýünde ýaşajak. Goý biziň çağlarymyz hem häkimleriň çağlarynyň iýen iýmitini iýip görsün diýip, habarçymyz häkimligiň öňüne üýşen eneleriň biriniň sözüni titirledi. Onuň sözlerine görä, şondan soňra etraf häkimliginiň öňüne polisiýa eşigindäki onlarça adam gelip, bu ýere üýşen adamlary dargatmaga synanşdy. Emma bu başa barmady. Muňa derek çağlary bilen häkimligiň öňüne baran söwdegär aýallar çağlaryny gujagyna alyp ýere oturdular. Çağlaryň käbiri goýuk galmagaldan gorkup, gyýgyryp aglamana başlady. Şondan soň häkimlikden 3 adam çykyp, adamlaryň üýşmelegine etraf häkiminiň iş taparyndadygyny aýtdy we olary köşeşdirmäge synanşdy. Şonda oturan aýallaryň bir näçesi ýerinden turup, öz çağlaryny uzadyp, "Me al ekle, haçan bazar açylyp gazanç edip başlasak, çağlarymyzy alyp gaýdarys" diýdi. Häkimligiň işgärleri "Ýok, duruň, bazarlary yapmak barada ýokurdan aşawatdan buyruk berildi. Barın aşawada gidin, çağlaryňyzy buyruk berene taşlaň" diýdiler. Adamlar "Ýokurdakynyň adyny aýdyň, ýokurda Allah bar. Bazary ýokurdan biri uçup gelip yapanok. Siz yapdyňyz" diýdiler. İşgärler "Biz sizi keselden goraýarys, kesele garşy göreşýäris" diýse, çörek, bankomat we dermanhanalardaky nowatlarda, awtobuslardaky dykylşyklarda kesel bolanokmy diýip adamlar yerli yerden gyýgyrşdylar. Soň häkimligiň işgärleri gaçyp binanyň içine girdiler diýip, habarçymyz waka şaýat bolan adamlaryň biriniň sözüni titirledi. Şondan soňra polisiýa işgärleri häkimligiň gapysynda durup, içeri girmekçi bolan adamlary salmadylar. Adamlar gitmän garaşdylar. Olar özleri bu edara goý berilmese, onda oňa hiç kimi salmajakdyklaryny we ondan hiç kimi daşary çykarmajakdyklaryny aýtdylar. Aradan 2 saat gowrak wagt geçen soň, häkimlikden başga bir adam çykyp söwdegärlere "Bir hepdäniň içinde bazarlary açarys. Biz şu wagt munyň üstünde gaty çynlykka işleýäris. Şunça garaşdyňyz, ýene bir hepde gaýrat ediň. Noýabryň başynda açylmasa, onda meniň ýüzümi belläň, men baryňyzyň çağaňyzy eklärin" diýip söz berdi. Ýöne ýüzü maskaly köpçüligiň öňüne çykan bu resmi özüniň kimdigini we häkimlikde nähili wezipäni eýeleýändigini ma'lum etmedi. Şeýle ol öz çykyşyndan soňra destine häkimligiň binasyna girdi. Adamlar "Biz boş wadalardan bizar bolduk. Bizi öldürýän bolsaňyzam bazaryň içine goýbermeseňizem, biz daşynda tä bazaryň içine salýan çaňyz gerek bolsa gün uly ýoluň üstünde haritlarymyzy satarys" diýip aýtdylar diýip waka şaýat bolan marly ýaşaýjy aýtdy. Bu wakadan soňra telekeçiler Bayramalynyň bazarynyň daşyna düzülüp haritlaryny satmana başladylar. Habarçymyzyň sözlerine görä, telekeçileriň söwdasyna polisiýa tarapyndan gözegçilik edilse-de, häzirlikçe olaryň söwdasy çäklendirilmeýär. Azatlyk baýdylanlar barada 25-nji oktýabrda yerli wagt bilen saat 14:17:00 aralygynda Bayramalynyň häkimliginden goşmaça maglumat almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň telefon arkaly eden ýygyderli synanşyklary netije bermedi.
Belesek bu marada ýaşaýjylaryň üýşüp yerli resmiýlere ýüzlenmegi bilen bagly soňky bir aýdan hem az wagtyň dowamynda bolan ikinji wakadyr. 30 sentýabrda Marynyň ýaşaýjylary işsizlikden we ýaşaýyş durmuş şertleriniň kyndygynyň şikaýet edip Mary şäherindäki Velayet prokuraturasyndan haray gözledi. Ýöne olaryň soran kömekleri we eden arş şikaýetleri netijesiz galdy. Türkmen häkimetleri şu ýylyň tomuz paslynda ýurtda koronawirusyň 3-nji iň güýçli torkuny möwjap başlandy. Virusa garşy karantin çäklendirmelerini güýçlendirip, badarlaryň, dukanlaryň ilata hyzmat ediş nokotlarynyň şol sanda gözellik salonlarynyň, delikanalaryň, restoranlaryň we kafelaryň ýüzlerçesini ýapdy. Netijede müňlerçe adam gazançsyz galdy. Bu ýagdaý Türkmenistanda 5 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän 7 ykdysady çökgünlük sebäpli gurupdan düşen ilatyň güzeran eklenjini hasta kynlaşdyrdy. Soňky aýlarda ýurdun dürli künjeginde ogul gyýdyny ekläp bilmeýän raýatlar maşgalany goldamak üçin ten sewdasy bilen meşgullanýan ýaş gyýdylar, zibil dörýän we dilekçilik edýän adamlar şol sanda ýaş çagaly eneler görnetin köpeldi. Bu barada Azatlyk ýygyderli maglumat berdi. Türkmen hökümeti ýurtda dowam edýän ykdysady krizisi we giň ýaýran koronavirus ýokunjyny şeýlede bularyň ilaty açlyk derejesine elten täsirlerini boyun almaýar. Türk häkimetleri tarapyndan saklanan Türkmen aktivisti Ahmet Rahmanow, Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň antisosial teatyna garşy protest hukmunda 20 oktýabrda gowra açlyk yglan etdi. Bu barada 25 oktýabrda Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondu beýanat bilen çykyş etdi. Men Türkmenistandaky we daşary ýurtlardaky Türkmenistanlylaryň meselelerini halkara jemgyýetçiliginiň ünsüne çekmäge umyd edýärin diýip Rahmanow Türkmen Helsinki fondunyň çeşmetine aýtdy. Maglumaty görä Istanbulyň golaýyndaky Tuzla deportasiýa merkezinde 47 ýaşly Rahmanowyň açlyk yglan eden ilkinji gününde oňa da başga da türkmenler goşulypdyrlar. Merkezde esasan möhlet geçen dokumentleri bilen bagly meseleleri boýunça ýüzlerçe Türkmenistanly saklanýar. Maglumaty görä merkeziň ýol başçylary şu aýyň aýagyna çelini ähli saklananlaryň meselelerini çözmegi wada beripdirler. Mundan soň açlygy diňe Rahmanow dowam etdirip, ol eýýam tapgyr 4-nji gün iýmitden ýüzürýär. Rahmanowyň töwergindäkiler onu ağzyndan suw içmäge çagyrýarlar. Rahmanow 18 oktýabrda Antalyada tutuk edilipdi. Ol mundan odal sosial ulgamlarda Türkmen hökümetini açaçan tanqid etdi. Soňky wagtlarda Türkiýedäki türkmen aktivistlerine edilýän hüjümler ýygyzamlaşdy. Marada dağdan çörük nowatyny durup çörük alyp bilmeýän adamlar öz sözleri bilen aýtsak, tatyjylar bilen polis işgärlerini arasynda ýoly goýulan özara peýdalyk hyzmatdaşlygyň üstüne açyp dukandan alyp bilmedik çörüklerini mallar üçin iň satylýan ambardan satyn almagy öwrendiler. Azatlygy 24 oktýabrda gelen maglumaty görä, Mary şäherindäki çörük gytçylygy ýitileşýär we mundan bir aý öňem her döwlet dukanynda çäkli meçhurde satylan çörük indi adamlaryň bilmeýän dukanlarynda satylýar. Azatlyň habarçylary çörük gytçylygynyň arasyndaky galplyklar barada ozalam habar beripdiler. Adamlar öň çörek üçin öz ýaşaýan ýerlerine degişli dukanlara baryp nowaty dururdylar. Indi olar satyjylardan bizde çörek ýok, bize döwlet bahasyndan berilýän azyklar gelenok diýen ýaly sözleri isleýärler. Döwlet narhyndan satylýan çöregi nireden alyp boljagy baradaky soraklaryna bilmedik diýen jogaby alyjylar bir-birleri bilen habarlaşyp çörek nirede satylýandygyny anyklaýarlar. Ir saat 5-6 aralygynda guturýan çörek indi şäheriň tanaýmaly dukanynda satylýar diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Sol bir wagtda yerli habarçymyzyň anyklan maglumatlaryna görä, çörek satylýan döwlet dukanlarynyň hersine ir saat 4:30-da 400 sany çörek gelýär. Emma alyjy gatykän, dukanlarda nowaty duranlaryň sany 100-den geçýär. Adam başyna 2den berilýän çöregiň her biri 2 manatdan satylýar. Ýöne jemi 70-80 adam çörek alan soň gelen çöregiň guturandygy aýdylýar diýip çörek gytçylygynyň soňky sırlaryny açan habarçy aýtdy. Nowaty durýan adamlaryň habarçy bilen aýry-aýrylykda eden gurumlarynda aýtmaklaryna görä, çörek ýetmeýän adam kän we munyň bir sebäbi dukan satyjylarynyň we hukuk goraýjylaryň galplygy bilen baglanyşdyrylýar. Saýatlaryň tasdiklamagyna görä, döwlet dukanynyň arka ýüzünden satylýan çörek nowatyny 3 tane polisiýa eşikli, 4 tane raýat eşikli hukuk goraýjy gözegçilik edýär. Polisiýa ofitserleri nowatyň bozulmazlygyna seretse, raýat eşikli resmiýetler nowaty duran adamlaryň suraty düşürilmezligine ýa video ýazgy edilmezligine gözegçilik edýär. Azatlyň habarçysy nowaty duran aýallaryň biriniň galmagy edip çörek alşyna hem saýat boldy.
Holgun edaramyzda ýygyna edip biziň ýurdumyz baý, ilatyn gowy bol ýaşamak üçin alada edilýär. Yetişdirilýän paýta, buğday, şeker we ýylydyşhanada öndürilýän önümler daşary ýurtlara eksport edilýär diýdiler. Biz ösen ýurtda ýaşaýars diýip aýtdylar. Emma biz giýje ýatman nowata dursakda çörek ýetmeýär diýip bir aýal sesini gatyldyp aýtdy. Bu nähili bolýar, men suň çörek almasam, su ýerden hiç ere gitsek gel diýip ul aýal gahyrly gurulady. Döwlet dükanynyň satyjysynyň kömekçisi ylgap gelip onu kösöstürdi we men özümi aýryp goýun 2 çöregim bereýin, siz şolary alaýyn gelneje diýip oňa durun ýerinde çörek satdy. Ýagdaýdan habarly adamlaryň gurrun bermeklerine görä, nowata güdüçiligi edýän hukuk goraýjylar her gün dükany 400 çöregin gelýändigini we olaryň bary ýogy 160-180 sanasyny ilat satylyp, galanlarynyň gizlenýändigini gaty bilýärler. Çörek gutordy oýny hukuk goraýjy işgärlerin göz yummagynda oýnalýar. Olar nowata duran adamlary daratmaga kömekleşip öz işini eden adam bolýarlar. Çöreğin gutorandygyny aýdan satyjylar dükanyň agzyny gulplap bir ýere giden bolýarlar we saat 8:30-da gelip gaýtadan dükany açýarlar we nowatçylyk eden hukuk goraýjy işgärleriň ulaglaryna haltylary salynan çörek paýlaryny ýükleýärler diýip habarçy aýtdy. Sondan soň dükana kiçik ýük ulagy gelip 3-4 halty çörek alyp gidýär. Bu ulagyň ýyzyny çalan adamlaryň aýtmagyna görä, ýük maşynynyň sürüjüsi döwlet dükanyndan alan çörekli haltylaryny eltip mallar üçin im satylýan ammara tapşyrýar. Çörek gytçylygynyň döreden täze biznesi bilen içkin gyzyklanan ýaşaýjynyň tasdiklamagyna görä, her gün diýen ýaly döwlet dükanyndan haltalap çörek alyp gaýdan sürüjü her çöregi 2,5 manatdan satýar. Habarçynyň çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, im ammarynyň satyjylary bu çörekleri mallaryny im sorap gelen adamlara 3 manatdan satýar. Dükanlarda gutoran çöreğin im ammaryna satylýandygyny eşiden adamlar eger çörek alyp bilmeseler ammara gelip im üçin satylýan çörekden almaly bolýarlar diýip habarçy aýtdy. Mundan başga hukuk goraýjy işgärleriň arasynda hem öz nowatçylyk çeken dükanyna 2 manatdan bahasyny geçirip öýde mal bar diýip çörek alýanlar bar. Un gytçylygy ammarlardaky buğdaýyň azalmagy bilen hukuk goraýjylaryň göz yummagynda edilýän çörek biznesi adamlaryň ýagdaýyny hasty kynlaşdyrýar diýip Azatlyň mardaky habarçysy habar berdi. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Marynyň häkimliginden seýlede kanun goraýjy edarlaryndan maglumat ýa-da kommentariýa almak başartmady.